Şu gün biz OpenAI kampaniýanyň ChatGPT adly programmasy bilen tanışarys. 2015-nji ýylda Elon Musk, Sam Altman iň öňde barjy emelaň tehnologiýalaryny oýlap düzmek we onu açyk görnüşde paýlaşmak maksady bilen OpenAI ýagny açyk emelaň adly startup düýün tutýarlar we şo ýylyň dowamynda 1 milliard investisiýa çekýärler. We olar iň güýçli spesialistler özüne çekip emelaň düzmäge başlaýarlar we ilkinji gede 2017-nji ýylda öz düzen algoritmlaryny Dota oýunyň misalyna görkezýärler. Ýagny ol oýunyň içinde bir bot törediyorlar ve şu boty iň güýçli oýunçylar bilen oýnaşdyrýarlar. Ol bot iň güýçli oýunçylara bir ýeňe, soňra 5 tane boty 5 tane oýunyň çempionu bilen oýnaşdyrýarlar. Onda da botlar ýeňe. Bular ondan öz algoritmlaryny mugut açyk görnüşde paýlaşman, ýapyk edip, oň üstünde pul gazanmak maksat edýärler we şoň üstünde hem Elon Musk söwüşip proýektden çykyp gidýär. OpenAI kampaniýanyň DALL-E adly surat ýasaýan programmasy hem bar. Ýöne bilen esas programmasy GPT bolup durýar. Ýagny Generative Pre-trained Transformer, öňünden taýýarlanan generative edip bilen transformer. İlkinji GPT 2018-de çykarylýar we ol 7000 kitap maglumat esasynda taýýarlanýar. Hem bu test bolýar. İkinji GPT ýa 2019-da çykarylýar we ol ýam has uly gowrundaky maglumatlar bilen taýýarlanan bolýar. Ýagny makalalar, saytlar we şoňy esaslar bilen. GPT-3 bolsa ýam öz başyna bir açyş bolýar. Ol doly jogap bermän başarýar. We ýam ol öz başyna çözgüt bermäni oňarýar. 2022-nji ýylyň 30-njy noýabrynda tarih waka bolýar we ChatGPT çykarylýar we GPT-3.5 görkezilýär. Ol ýam adamyň dilini düşünüp, düşnükli görnüşde jogap bermäni bolýar. We bu ýam men haýran bolýar. 2023-nji ýylyň başynda bolsa GPT-4 ýam bir multimodal bolýar. Ýagny öňkü modeller diňe bir tekstni işleýän bolsa, ýagny diňe tekstde düşünüp, tekstde jogap berýän bolsa, multimodal GPT-4 ýam surat urasaňam düşünýär, dokument urasaňam düşünýär, ses urasaňam düşünýär we şolar surat görnüşde de, dokument görnüşde de, ses görnüşde de jogap berip bilýär. 2024-nji ýylda bolsa GPT-4 Omni adly model çykarýar. Ol ýam has çuň model bolýar, ýagny has giňişliň jogap berýär, has çuňlaryny düşünüp bilýär we has güýçli bolýar. Ýani ýakynda hem o bir adly modelni görkezýär. Ol ýam pikirlenmek kuýup başarmak bolýar. Öň adamlar iki topara öňýärler, ýagny bir topara emelaň adamlar işsiz goýardy, bir topara emelaň adamlar işsiz goýup bilenok, ol öz başda pikirlenip bilenok, ol diňe bir berilen soraga jogap berip bilýär, maşgala edip bilenok diýerler. Indi o bir model bolsa öz başda bir näçe varianty öz kellesinde düzüp olara baha berip iň amasyny saýlap alyp şonu jogap berip bilýär. Ýa-ni ýakynda ähli öňde barjy emelaň modellerini IQ testinden geçirýärler we şolar ýa netije alýarlar. Ýagny berde Claude var, Google'ın Gemini var, Meta Llama var, ýagny Mark Zuckerberg'in düzen emelaň we Elon Musk'ın düzen Grok adly emelaň model var we Microsoft'un Bing adly model var. Bular deňeşdirilýär. Deňeşdirmede görüşüňiz ýagny OpenAI'ň soňky Opera adly modeli bulardan has öňde barýar. Indi bolsa OpenAI'den GPT-5'e garaşylýar. Ol ýam has güýçli şu taýrakda daňy bolar. Has güýçli model bolar diýip garaşylýar. Şeýle hem şul IQ testimizde mysal alsak, biz güzeltä şu taýrakda galyk. Sebebi emelaň ýam gaty öňde barýar. ChatGPT'nin 3 görnüşde ulanıp bolýar. Ýagny Mugut, Plus we Team podpiskalar bilen. Ýagny Mugut'un içine GPT-3.5 çäksiz mümkinçilik berilýär. GPT-4 Omni we beýleki GPT-4 modelleriniň 20 zapros berilýär her 3 sagada. Ýagny her 3 sagatdan limit täzelenip durýar. Ýöne 3 sagatyň içinde 20 zaprosdan köp berip barmak. Şeýle hem GPT'ler bilen peýdalanıp bolýar. Goşmaçyda
ChatGPT'nin içine ornaştırılan DALL-E da surat genelletip bolýar, bir günde bir surat. Plus подпискасында bolsa GPT-4, 4 Turbo, 4 Omni, 4 Omni Mini bar we olarda 50 zapros etip bolýar her 3 sagat. Olam azatlar. Soňky çykarylan o bir modelini bolsa GPT Plus подпискасы bilen 50 zapros ulanıp bolýar bir hepden dowamında. Yani her hepde limit täzelenýär. Yani 50'den köpe geçip bolýar bir hepden dowamında. Başmaça custom GPT mümkinçiligi bar. Yani öz isleňe görä GPT-hem dizip bolýar içinde. Ulugurumda DALL-E ulanmak mümkinçiligi bar. Şeýle hem täze çykarylan Advanced Voice Mode adly mümkinçiligi bar. Onu bizler videomuzda da görüp geçeriz. Steam подписканын içinde OpenAI API'ni ulanmak mümkinçiligi berýär we toparlaýan işlemek mümkinçiligi berýär. Yani bir çağın içinde bir proýektiň üstünde bir näçe bolup işlemek amatly bolýar, udobny bolýar. ChatGPT'nin täze Advanced Voice Mode funksiýasynda ses has естественный, yani adamkydan tapawutlandyran bolýar. Gelin şu primerde görelim. Hey, I want you to count from 1 to 10 really fast. Birden 10'a çenli çalt sanamagy soraýar. As you can. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, now even faster. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, now louder and faster and count up to 50. Ne bäde bolsa 50 çenli maksimum çalt sanak görkezýär. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Gurlaw Türk ağzında demigip dem alýar. Şo derece adam haming edilen. 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Indi bolsa biz GPT'nin mümkinçiliklerini şol napitin misalyna görelim. Meselem biz magazyny ütköşük bir napitik alýas we şol napitikle içmäkkä tanışýas. Yani peýdalary, ziýanlary, alkogolmy, alkogolsuzmy, nir döndürilýär we şoňa meňzeş maglumatlar bilen tanışmak isleýär. Şonda biz surat alyp GPT'ye uradýas we soraýas. Şol napitik barada bize informasiýa berdi. Şonda ol internetden öwrenip bize maglumatlaryny aýdyp berýär. Biz hawatyn dowamında internetden öwrenip bize gaçan maglumatlaryny aýdyp berýär. Yani kabisa vitaminlerin ginseng, guarana we magnyum tabiiy maddeler baýyçy bolup bedene güç berýän we saglyk peýdal häsiýetler bar diýip aýdýar. Mümkin bolan ziýanlar bar hem aýdyp geçýär, ýagny köp mukdarda enerji içkileri içmek kan basysynyň ýokary galmagyna we ýürek damar kesellerine sebäp bolup bilen diýär. Şeýle hem köp şeker we kafein kabul edilmegi uzağa çeken saglyk meselelerine sebäp bolup bilen diýär. GPT-de başga näme etip bolýar? Meselem şol napitoň reklamny bannerini çekip beräý. Görelim oňarýamka. Ene görüşüňiz ýa surat ýasaýyşyny bäş goýbermeli. Başga näme oňarýam? Meselem şol napitoň saýdynyň koduny ýazyp beräý. Hökman beräý diýip görüşmeli, sebäbi silanşyk taraplan bolmaly. Ne bäde görüşüňiz ýaly goň 1 sekundyň dowamında ýa koduny ýazyp otyr. HTML koduny. Bunu kanyşny şo durşuny kopýalap goýlanok, ýöne bu işin aglagy bölümini ansatlaşdyryp bilýär. Başga näme diýip bilýäs? Meselem şol napitoň marketing mailnamasyny düzüp dokument görnüşde uraday. Oňararym ka. Bir näçe sekunddan soň bize ссылка uradýar. Şu ссылка boýunça dokument skaça edip dokumente girip görsek,
Görüşümüz ýaly bärde marketing mailnamasynyň doly dokumenti taýin görnüşde uğradýar. Ýene bir gysykly mümkinçilikleriniň biri sizin düşünmedik bir koluňyzy size düşündirip bilýär. Ýagny bu döwürde internetdäki memler has iňçe bolýar we olary düşünmek käbä kyn bolýar. Şo ýagdaýda biz şo mem screenshot edip uğradyp bizi maňa aňsat dille düşündirip beräýär diýip bilýär. Meselem görüşümüz ýaly islendik bir meme maňsat diline düşündirip bilýär. Aýda toşto wagtyny gyzykly, güýçli Messi bilen Ronaldo'nun arasynda garşylaşylan gaty gynançly toruş barada aýdyp berýär diýär. Ýagny Messi karýerasynyň soňunda dünýä kubogyny alýar. Ronaldo bolsa YouTube blogger bolýar we YouTube'dan nagrada alýar. We after näme diýär? Messi kubok utandan soň Ronaldo karýerasyny ýüketmeli boldy diýär. Yani şu derejede inçe bir kollar hem çaçypsy düşündirip bilýär. Ýene bir gyzykly mysalyň biri ýadyňyza düşýän bolsa, öň internetde bir köýnek bardy, hiç kim onuň belli bir reňkini anyklap bilen okdy. Şu ýagdaýda biz indi çaçypsyny ullanyp, sorady ýükläp, şol reňkin, şol köýnegiň reňkini sorap bilýär we näme üçin adamlar durly renk görýänini sorap bilýär. Ne görüşüm ýaly, doly düşündirýär. Ýagny bu köýnek fenomeni 2015-nji ýylda internetde meşhur bolan köýnek The Dress adly bilen tanalýar. Adamlar bu köýnegiň reňkini durly görýärler. Käbir adamlaryň gök we gara görýärler, käbir beýlikleri bolsa ak we altyn renklerde görýärler. Bu mesele vizual algy bilen baglanyşyk bolup, adam beýnisiniň ýatyly we renkler barada nähil maglumatlar işlenligi bilen baglanyşyklydyr diýär. Ýagny her adam her hili kabul edýär diýär renki, çyranyň düşmegini. Yani asıl renk bolsa bu köýnek gök we gara suratda ýatylyň we ekspozisiýanyň täsirinden käbir adamlar onu başga renklerde görýärler diýär. Yani şolar ýaly mümkinçilikleri hem bar. Prinsipi ChatGPT barada saatlar aýdyp geçdik. Emel ullanalyň. Dinleýän üçin köp sag bolun.